Salam alik mehriban vatandaşlar, sağ urgun oturamısınız, sağlığınız esleyin. Men Daşy vilayetinin Niyaz badyndaky etrafynyň adalet geňeşliginiň ýaşaýjysy hem-de şol geňeşlikde ýerleşen 50-nji mekdebiň öňkü kitaphanachysy Jumaýewa Bahar Gutliýewna. Men häzirki wagtda Türkiýe döwletiniň Istanbul şäherine işlemäne geldim. Soňa garamazdan da öz watanym bilen gyzyklanýan, her güni watan habarlar gepleşigine seredýän, ondaky bolan ýurdumyzdaky özgörüşmeler eşitip begenýän. Dün 13-nji fevral güni watan habarlar gepleşiginde hormatly prezidentimiziň Niýazy Petrawna ýylyň iň göreldili etrawy atly bäsleşikde birinji yer almaňyz bilen täsirowundan gutlaýan diýsen begendim. Ol begens meni sessiz kalmak mümkin değil. Şu an bilýärmi mende dörendy, men siziň araňyzda bolmak isledim. Şu begenslerimi siz bilen bilip paýlaşmak isledim. Bayragyňyz düşümli bolsun, haýyrly bolsun. Mundan buýana-da bu bayrak size has da ümitmäne güýç bersin. Etrawy birinji yer alanda men eýle begendim. Begenjime klaslara aylanyp okuwçylar biz nädende birinji yer alyp bileriz. Iň bolman sowatda bir özümizi görkezjek bolalyňda, öňküdenem has gowy okalyňda ýaly sözleri aýdyp çykanymy bilmedim. Şu wagtda men siziň araňyzda bolup begenjiňizi bilip paýlaşmak isleýän. Nesibem çekse barar, nesip bolsa ýene-de işlerin goşandymy goşaryn, barasym gelýär watanyma. Men işlem döwrümde men tanıyan gowy ýol başlamdan adna agdasym gelýär, şularyň nusretiniň diýesim gelýär elbetde. Iň insaply işim gözüni bilen ýollaşlardan Gödel Ýoldaşowanyň adyny tutasym gelýär, Şirnazar Ataýewiň adyny tutasym gelýär, Ay Cemal Zakirowanyň, Ogul Cemal Jumaýewanyň kuly bolan adyny tutasym gelýär. Bilim uğrunda men tanıyan ýoldaşlarym sağ bolun, edýän bitirýän ýurdumyz üçin, nesillerimiz üçin bitirýän işleriňizde. Hormatly watandaşlar, bayragyňyz gutly bolsun begendim. Ähli etraplara da üstünlik arzu edýän Türkmenistan ýurdumyzy östirjek diýdiň hemmäňizi. Sessiz halasym gelmedi, şu wagt mende bolan duýgu agladym begenjime. Men şolaň öz arasynda bolsam, men şolar bilen begenjime bir paýlaşdym diýen ýaly arzular döretdi. Şeýle hem daşary döwletlerde işleýän watandaşlarymyzy watana wepaly bolmalydygyny, biderek adamlaryň gepine gitmeli däldigini nesihat berip uly işleri geçirýän Şatlyk Şeýhi bata sağ bolsunymyz aýdýas. Watana wepaly bolmak, ak ýürekden hyzmat etmek biziň her birimiziň borjumyzdyr. Sağ olun, görüşýänçek, nesip bolsa bararyn.